On üçlenji jelese Siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Dersimiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň terjimeýi halyndan, syratyndan, ýaşaýşyndan Ştak gelip ýetdi ki, üç ýyl Mekge-i Mükerremede basyrygly dawat berdiler. Basyrygly dawat bermekniň öz bir has-has kynçylyklary bardy. Ýöne basyrygly-da, beter güýçli däl. Üç ýylyň içinde 41 nefer iman getiripdir. Hesaba tamana Mekge-i Mükerreme diýerler, şu Mekgeden kiçi, kümmetimizden kiçjik däl. Köp adam bar. Älem-jahandan-da şu tak tijaret etmäne gelýärler. Has-da Musymy Heşde üç däne ulukan bazary bar. Zilmejaz diýýär, Ukaz diýýär. Älem dünýeden şu tak tijarete gelýärler. Ozal basyrgyja dawat bir kesýär. Tasawwur etseňiz şo kümmetde bir 41 nefer, biri o çetde towhidden aýtýar, biri bu çetde butperestiň dogry däldigini aýtýar, biri o çetde bir zat diýýär, bir Kän bir gürrüň bolmaýar. Onda-da ýöne külli suratynda ähli Mekgäň habary bolupdy. Ki Muhammet aleýhissalam iddiaýy pygamberçilik edigli, iddiaýy nübüwwet edigli. We belli-belli adamlar-da şoň ugruna şol iman getirip, şoň yzyna çykyp gelipdirler. Şundan habary bolupdy. Ýöne indi gelip ýetdi, dawat aleni aşkar bolmaly boldy. Rabbymyz Allah Taala näme diýdi? Festag bima tu'mar we a'rid anil müşrikin. Festag, aça-aça etde aýt diýdi. We kul inni enen nezirul mubin. Äp-äşgär öz pygamberligiňi aýt diýip aýtdy Hudaý Taala. We enzir aşiretekel akrabin. Öz ýakyn gardaşlaryňy äp-äşgär gorkuzmaklyga dessur boldy. Otam pygamber şony sahabalar bilen, şol pygambere hitap, ýaranlaryna şo dessurda Külli Mekgäň içinde otam dawaty äp-äşgär bermäne durýarlar. Indi dawat aleni bolugly, ozal biz-de şu başda jelesi syratdan biz olgu almaly, görelde almaly. Ýöne geler-geçer bir dessan däl. Pygamberleriň dessanlarynda, çe Kuranda gelen bolsun, çe ahadyslarda gelen bolsun, dini dessanlarda umumy suratynda bize hedaýat bar. Bize Şonda görelde bar, bir sermeşk bar. Näme etmeli, näme etmeli däldige bir ders bar. Ahyryn aýat sureýe Ýusufarda oky, Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil albâb diýýär Allah Tagala. Şu pygamberleriň dastanlarynda näme bar? Ibretun, ibret bar diýýär, ulgu bar diýýär. Ders alyp başarýarsyň. Akydaňy öwrenip başarýarsyň. Ahlagyňy dogrulap başarýarsyň. Amalyňy dogrulap başarýarsyň. Är-heleýlik gürrüň, naşyret gürrüň, mamylat gürrüň, hemme zatda pygamberimiziň dessanynda bize ders bar diýýär. Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil albâb, mâ kâne hadîsen ýufterâ, geler-geçer gürrüň däl diýýär. Hudaý tarapdan gelen dessan, hakyky bir bolup geçen ýagdaý. Welakin tesdîkallezî beýne ýedeýh we huden we rahme, hidaýat bar, rahmat bar diýýär. Biz onda syratdan bir ders almaly. Pygamberiň ahlagyndan, pygamberiň oturyşyndan, pygamberiň mamylasyndan, pygamberiň duşmanlaryň öňünde etýän işlerinden, kynçylyklarda näme etýän ýagdaýlaryndan muhtelif ýagdaýlar bar. Hasdan has-da syratdan öwrenmeli zat näme? Pygamber aleyhisselamyň etigadyny öwrenmeli. Etigady Resulullah näme? Biz aýtýas ýaly kem bolsa men jüýünde bar. Şu sünnet pygamberiň meswagy diýýär. Sakgal pygamberiň sünneti diýýär. Meswak pygamberiň sünneti diýýär. Tohum kökezip gezmek pygamberiň sünneti diýýär. Salam bermeli pygamberiň sünneti diýýär. Suwy näform içmeli, näform ýatmaly, näform turmaly. Salamlaşanda näform salamlaşmaly. Hawa. Murtuň nagadar bolmaly, sakgalyň nagadar bolmaly. Kime salam bermeli, kime salam bermeli däl. Hemme zat Pygamberimiziň hakynda biz öwrenýäris, emma asly öwrenmeli zat näme? Pygamberiň etigady näme? 23 ýyl Pygamberimiz pygamberçilik edipdir. Ondan dünýeden gaýdypdyr. Şu 23 ýylda pygamberiň etigady Allah Tagalaň hakynda, perişdeleriň hakynda, bir Allaha sygynmaklygyň hakynda näme? Ýigrimden aýat, 21, 22, 23. Barda sure jen oky. Ýigriminji aýat, bist daýanýar, etigat bist diýen. Bist etigat näme? Kul innema ad'u rabbi we la uşriku bihi ahada. Numra bist beripdir şoň aýatynda. Kul inni la emliku lekum darran we la raşada. Kul inni len yujirani minallahi ahad we len ejide min dunihi multahada. Pygamberiň etigady başlar. Näme diýýär? Kul eý pygamber aýt inni inni meni Muhammed Mustafa innema ed'u rabbi. Bişek men fakat öz Rabbym çagyrýan. Kuranda her innema gelse fakat şi şundan başga hiç zat däl diýdigi. Bura inne bolýar-da, bişek diýip aýtdygy-da. Inne bişek ma bolýar. Inne a'taýna kel kewser gelýär-ä, bişek biz diýip aýtdygy-da. Patyşaly biz diýip gepleýär, Malikül Mulk-da patyşa-da, Allatagala. Inne bolanda bişek bolýar. Inneme bolanda fakat şy, şundan başga hiç zat däl diýip aýtdygy. Kul eý pygamber aýt, Innemâ ed'û Rabbi bişek men fakat öz Rabbym Allany ybadat etýän, fakat şoňa sygynýan, we lâ uşriku bihi ahada, şu Allaha sygynmaklykda men hiç bir kimi şoňa şerik etmeýän diýýär. Alemi gaýypdan diňe Hudaý Taala pygamberimiz Hudaý Taala sygynypdyr ýaly. Aleme gaýyp bar, göze görünmeýän älem bar. Şu aleme esbap bar-da. Maňa suw getir, çaý getir, ony getir, muny getir, aleme esbapda bolýan zat. Emma aleme banada, aleme gaýypda. Aleme gaýypda nagadar hem mahlukat bar, perişdelerden. Emma şu mahluklaryň hiç haýsyna ygtyýary ýok. Bu tada ygtyýar bar, o tada ygtyýar ýok. O tada hemmesi mämur, näme diýse şony etýär, kimiň diýenini etýärler? Fakat Allah jelle jelaluhuň diýenini etýärler. O tada sen perişdeleri çagyr, Mikaýyly çagyr, bize ýagyn ýagdyr diý. Jebraýyl çagyrka bize täze ketap getirdi. Israfil çagyrka eden sur çalsyny. Olardan gymyldamaklyk ýok. Meger Hudaý tarapyndan emr bolmasa. Bu dünýede hem bir-birini çagyrýarsyň. Gul aýt pygambar, Innemâ du'u Rabbi, innemâ bişek şundan başga hiç zat däl. Ed'u Rabbi men öz Rabbym Allaha ybadatym şoňa, sygynmaklygym şoňa. Ve lâ uşriku bihi ahada şu Allanyň ybadatynda, sygynmaklygynda men hiç kimi şerik getirmeýän. Kul inni lâ emliku lekum zarran ve lâ raşada Eý Muhammed Mustafa ymmatyňa aýt, men hiç kime zerer-de berip bilmeýän, peýda-da berip bilmeýän. Kul inni len ýujirani minallahi ahad aýt şolara, len ýujirani minallah Allah tarapdan bir azaby gelme bolsa, maňa hiç bir pena berjegi ýok, meger Hudaý Tagalaň özi. We len ejide min dunihi multahada şu Allah jelle jelaluhdan başga hiç panahgah meň ýok diýer. Pygamberiň akydasy 23 ýylyň içinde nämiş? Şony öwrenmeli. Aslynda şony öwrenmeli. Onam şu syratda biz ders almaly, iman öwrenmeli. Iman nerfat amentu billahi we melaiketihi we kutubihi-de imanyň yzynda gürrüň bar. Iki form iman bar. Bir bar gowmy iman bar, imany gowmy. Bir bar imany Kurany bar. Kurany iman ne form, gowmy iman ne form? Gowmy iman şo görüp dursa biz ganymat bolsa bolar. Beter gap tutup bermelidir. Bijirildýär ahym. He? Halka görä bolubermelidir. Gowmy iman. Ile görä bolubermelidir. Emma Kurany iman näme diýýär? Kuranyň imany seni dawa çagyrýar. Imtihan bar diýýär. Kynçylyk bar diýýär Hudaý Taala. Ýöne men iman getirdim, men sowulmaýan diýipdir Hudaý Taala. Sure Ankebutyň baş aýatyny okyň. Alif lam mim ahasiban nasu Aýa adamlar güman etýärlermi? Eý ýutreku ki öz hallaryna goýdullar. Eý ýekulu ki aýtdylar amenna biz iman getirdik. Allaha meň imanym bar diýdiň. Kyýamata meň imanym bar diýdiň. Muhammed Mustafa men imanym bar diýdiň. Wa hum ýutrekun. Ol öz hallaryna goýduldylar diýýär. Hiç zat diýme, iman getirdiň, edda etdiň, boldum diýýär. Hudaý Taala şony güman etýäňmi diýýär. Näme etjek ýa Allah onda? Wa laqad fatannallazina min qablihim gatan. Olardan owal geçenleri biz imtihan etdik diýýär. Näme üçin ýa Allah? Feleýalemennallahu allazina sadaku. Dogruçyl Allah Taala men ýüze çykarjak diýýär-de. Şu an biz otyrys. Kim çyny bilen imany bar, kim çyny imany ýok. Allah Taala şuny bilip dur-da. Emma Hudaý Taala näme diýýär? Feleýalemennallahu allazina sadaku. Dogruçyly ýüze çykarjak diýýär. Belli etjek diýýär. We leýalemennel kazibin. Ýalançylary men ýüze çykarjak diýýär Hudaý. Ýöne gury iddia däl diýipdir-de. Gury iddia däl. We lenebluwennekum gatansyz imtihan boljak bi şeý'in minel hawf. Entejik gorky bilen. Wal-ju'i, açlyk, we naqsin minel emwali wal enfusi, malyňa kemçilik, janyňa kemçilik. Hudaý seni imtihan etjek diýipdir. Imany Kurany şu başda şuny kabul etmäkä şu zatlar başda barlygyny boýun alýarsyň. 24-nji aýat, 22-nji aýat ýene ahyrky aýat. Ahyrky aýat. Sure-i Mujadele barada oky, 28-nji paraň baş şagarydyr. 28-nji paraň baş şagarynyň ahyrky aýatyny oky. Şu wagt biziň türkmen il aramyzda şol adamlara tondrow diýerler. Bu näme etip ýa diýer. Hudaý Tagala şol adamlara Hizbullah diýipdir. Şu biziň tondrow diýen adamlarymyza Hudaý Tagala Kurany Hizbullah, Allaň leşgeri şular diýýär. Jenneti şular diýipdir Hudaý Tagala. Eger istigamat edip şeý iman bilen gitseň mana. La tejidu kawmen yu'minune billahi wal ýewmil ahir. Hiç bir kowmy tapmarsyň, ol kowum türkmen bolsun, kürt bolsun, beluç bolsun, arap bolsun, Yu'minune billahi wal ýewmil ahir. Ol kowum Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun, ýene iman bola-bola, Ýuwaddune, dostluk etsinler, gatnaşsynlar, men haddallaha we rasule, Allah bilen pygambere ters bolup berenler bilen diýýär. Beýle bir zat tapmarsyň diýýär Hudaý Tagala. Iman bola-bola, ýene Hudaý bilen pygambere ters bolup bilenler bilen gatnaşsynlar, otursynlar, hodumany bolsunlar, Hudaý Tagala beýle bir zat bolmar diýipdir. Biziň aramyzda bolugly, aý ganymat bolsa bolar. Kim ol ters durmalylan kim indi? Welew kanu abaahum, eger şeýle ters durýanlar atalary bolsun diýýär. Ew ebnaahum ýa oglan-uşaklary, ew ihwanahum ýa dogan-gardaşlary, ew aşiretahum ýa taýpalary bolsun diýýär. Taýpasy bilen garşy durýan adamlar diýipdir. Dogan-gardaşy bilen garşy durýan adamlar diýýär. Ulaike şo jemaat. Şo jemaat iki Allah Taala razy etjek bolup, ogly bilen uruşýar. Atasy bilen uruşýar. Dogan-gardaşy bilen uruşýar. Oglan-uşagy bilen uruşýar. Ketebe fi kulubihimul iman. Allah şol adamlaryň ýüreklerine imany nakş edýär. We eýýedehum bi ruhin min. Allah öz medet gaýbysy bilen şol adamy nusrat etjek diýipdir. We yudhiluhum jennatin näme hem o dünýede ebedi jennet bar, şoňa-da saljak diýipdir. Ulaike hizbullah, razyýallah, Allah şolardan razy, bular-da Allahdan razy, ulaike hizbullah, Allaň jemaatçylary diýýär-de. Biziň aramyzda näme diýýär? Tondrow bular diýýär-de. Imany gowmy? Şolara imany Kurany tondrow diýýär. Nädip gelip bular diýýär. Emma imany Kurany başga bir zat. Imany Kuranyda kynçylyk bar, narahatlyk bar. Şu zatlary boýun almaklyk gerek. Sen Allahdan razy etjek bolsaň, sen şu hemişe bir mysal berýän, sen şu dünýäň hakynda, dünýäň hakynda, hamana ferezen dostumyz bar, rofteger bolsun. Sen telaşkar bol, sen juşkar bol. Bagy bar ahym, nanba bolsun. Biz iş edip gezipýäs. Şu biz edip ýören işimiň gapdalyndan biri nätipýäň, palan diýip aýtsa, şeýle gözýän, görse sen saňa näme diýýäň şoňa? Saňa näme, heý? Men rofteger. Men şäher arassalaýan, saňa näme? Men karger, saňa näme? Sen gapyňda diläp baramak. Saňa näme diýýän däl, diniň hakynda şeýle bolmaly. Hak sen dine görä boljak bolýaň, şerigata görä boljak bolýaň. Zenana oglan-uşaň şerigata görä etjek bolýarsyň, gapdalyndan gelip muzahym bolýarlar. Wagty bir dünýäň hakynda gelip bize şu alyp barýan ýolumyza gelip muzahym bolanda saňa näme diýerse, diniň hakynda şo ýüzbeter aýtmaly. Saňa näme agajan? Saňa ýetipdir meger meniň alyp barýan ýaşaýşymy? Gapyňdan men çöreg-ä diläp baramak, suw pul diýip baramak, bark pul diýip baramak, gäz pul diýip baramak, gapyňdan diläp baramak, saňa näme, men pygamberime meňzejek-dä, saňa ýetipdirmi şo? Şol adamlara beter ýüz beripdirler, bilýäňmi? Şygadar tarap porruk bolugly pygambere meňzeş boljak bolanda at dakýar täze. O utanma dursun-a, bir adam şo ogurlyga gitse bar-a, Ogurlyga giden adamlaryň hemmesi ýuw görämasynda, ýuw görämasynda, bilýäňmi? Gara garrynda, emma bu şerigata ters barýar, bu utanmazdan bäri gaýtam şerigata görä boljaklaryny utandyrýar. Nädip gezip ýör, nädip gezip ýörmegem men näme? Men pygambere meňzeş boljakda. Men Bibi Fatyma meňzeş boljak diýýär aýal oglanlar. Men Hezreti Hatyja meňzeş boljak diýýär. Onuň şu taýdan ýene göze biz adamlar bilen dawamyz ýok. Ýöne ýumşak bolmaklyk gerek, aýtmaklykda, gawşak bolmaly däl etmeklikde. Dälin taýak ýaňyr diýipdir. Bolýaň süsürlip dur dämi? Aňyrda dur diýme şol adamlara. Size ýetmezdi biziň näce boljagymyz. Imany Kurany näme diýen bilýäňmi? Şuny tagaza et diýen. Imany Kuranyň indi kynçylyk bar. Imany Kuranyň indi narahatyla bar. Ho irräk bir klip gördüm men näsler şo seň gürrüňiňde aýtdym ki bir zenana garyby galyban faransa onam şol dürbin mahfiýa düşüpdir da oşa aňyrdan gelýä onsoň bärden üçden sany lat oglan ýüzi gözi örtügli faransada nagadyr ha aýally oglan şo jüre görseň bar medinemika diýersiň diýýär Onsoň şondan ýaňky öňüne aýlanyp, biri çadyryny çekip, otanyny çekip, itikläp, ony beýle ýykyp, ýüzündäkini aýryp. Hulasa şu zady hemme gaýratly adamlar bar-da, olar hulasa girip urup kakyp-da gaçyrýarlar, omy zenany özi jemi-jur edip ýamaşadan örtýär özüni. Oň şu zady biri şo bilen häki etýär. Musahabe etýär-de, gürrüň etýär. Baňkyny mikrofon öe getirip, sen kim sen, haýsy dinde, men musulman men diýýär. Oň bu kynçylykly näme diýýär. Bu seň ýagdaýyň näme? Näme üçin saňa ezet berýär? Ol tebigy zat bu diýýär. Bu Hudaýda Kuranda aýdypdyr diýýär. Ne? Hudaýda Kuranda 183-nji aýat ýa 185-nji aýat. Sure-i Al Imran barda oky. La tublawunna fi amwalikum we anfusikum we la tesma'unna minellezine utul kitabe min qablikum we minellezine eşreku azen kesira. Kän ezýet ýetişer size şu ýolda diýipdir Hudaý Taala. Letublewunne gat'an sizi imtihan ediljek diýýär. Onsoň şu taýdan musulman doganlarym syratdan öwrenmeli zatlarymyz şi, kä pygambar pygambar bolup, pygambaryň ýarany bolup şulara sögülipdir, urlupdyr, ýenjilipdirler, horlanypdyrlar, biziň-de başymyzda şoňa meňzeş zatlar bar. Ýöne bu zamanda köplenç kep bar diýip başga edawa zat ýok ýöne. Sen urjak ýençjek bolup duran ýok. Sen bir adam bir şapbyk ursaň näçe million bermeli. Şapbyk urman indi gorkýarlar. Bilýäňmi? Olakan nygmat bolup düşseň özi. Fakat kep da, kep de esip barýan kep da, kep dagy kep diýen, kebiň arzyzy barmy? Oň şu taýda inşallah syratdan şu zatlary öwrenmeklik, etigadymyzy dogrulamyklyk, amallarymyzy dogrulamyklyk ýa. Otam indi Mekgede dawat başlagly, alel elan başlagly, dawa nämäň söze? Kän namaz okymaly, namaz okymaly gürrüň ýok indi o taýda. Araza tutmaly, zekat bermeli, Hele ýüzüni örtmeli, sakgal goýmaly. Bulaň hiç haýsynyň gürrüňi ýok. Gürrüň etigadyň üstünde. Etigat bar Allada. Allah Tagalaga ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, jähenneme ynam. Başda iman dogrulanmaly. Iman dogrulanandan soňra amal beter aňsat bolýar. Düýn-de bir jawan oglan bende-de maşyn bejertmäne baramda, Şonda Ahun aga men namaz okaýan diýýär-de, bir iki gün okaýan galýar şindi näme etmeli şindi diýýär. Men sen imanyňa zähmet çekmeli diýdim. Iman dogrulamaly. Imandan kän eşitmeli. Ýa korona geldi, korona adamlar ynam etdi. Nagadar zatlar üýtgetdi şu korona bilýäňmi? Salamlaşmalary, mask gurmalary, sepde namaza durmaklyklary, toýlary, ýaslary näme üýtgetdi bir etigady üýtgetdi. Bir görünmän duran bir mahlukjyk bar. Şoňa ynam etdiler, gorkuzýar. Görseň içiňi geçirýär, ýene bir zat öldüräýýär. Şu Allah jelle jelaluhu-da ynam dogrulanmaly. Allahu la ilahe illa hu şol zat eke, şondan başga laýyk ybadat ýok. El haý Allah eke diri, El kaýýum älem jahan saklap duran. La te'huzuhu sine oňa imrikmeklik ýok. We la nowm uklamaklyk ýok. Mettehada sahibe-de zenanasy ýok. We la welede oglan uşagy ýok. Kul huwallahu ahad ýegana bir zat. Allahus samad hiç kime muhtaç däl, hemme kişi şoňa muhtaç. Lem ýelid hiç zady dogurmapdyr. We lem ýulad hiç zat ondan dogrulmapdyr, belki bol ýerinde bolupdyr. We lem ýekun lehu kufu onuň manandy ýok, hemtasy ýok. Özi göze görünmeýär, Lä tudrikul ebsar, göze görünmeýär şo Hudaý Tagala, we hu yudrikul ebsar, emma şo Hudaý Tagala gözleri görýär, huwel ewwelu, awwaldan barmyşdyk, wel ahyru, ahyra çenli boljak, wel zahir, gudraty hemme ýerde aşkar, wel batyn, emma özi göze görünmeýär, mä ýekunu min nejwe selasetin, üç bolup gulaklaşyp gepleşseňiz, illa huwe rabi'uhum, meger Allah men siziň dördünjiňiz, we la hamsetin, bäş bolup gulaklaşyp gepleşseňiz, illa huwe sadisuhum, meger Allah men siziň altynjyňyz, We la edna min zalik, ondan az, we la ekser, mundan kän, we huwe ma'ahum eýnemâ kânû, şol Allah şolar bilen, her ýerde bolsaňyz, fe eýnemâ tuwellû, sen niräk dolansaň dolan, fethemme wejhullah, Hudaý Tagala şu zada, nähili kybla garşy dolanýar, şu Allah şoňa emr edipdir, bir wehdet bolsun, insijamy fikr bolsun, insijamy ybadat bolsun, emma fe eýnemâ tuwellû, siz niräk dolansaňyz, fethemme wejhullah, Allah jelle jelaluhu, men şeýle bir zat, Men şo sada bar. Namaz okaýanda Pygamber Hudaý diýýär, Kybla garşyny tüýkürme, Allah Tagala öňünde bar diýýär. Jelle Jelaluhu, kybele wejhi, ynsanyň öňünde dur. Şeýle bir zaty ki, Allahullezî, ol zaty ki, Allah, ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär, fetutiru sahaba, bulutlary göge galdyrýar. Fakat şoňa pikir etmeýän adam gerek. Biz ezbeski gaýgyda, kellämiz aşakda-da, baba şo galdyr gögüň gözde. Binahaýat jahanyýeti kim saklap dur? Şu Allah jelle jelaluhu saklap. Allahullezî Allah ol zaty ki, ýursilur riýah ýelleri sürýär, fetutilu sahaba bulutlary göge galdyrýan. Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, Bultlar asmanda porum-porum şekil berýän, we ýej'aluhu kisefa, bultlary üst-üstüne goýýan, feteral wadka sen görýärsiň, ýagyn ýagýa, ýagyn ýagdyrýan kim Allah jelle jelaluhu. Fe-iza enzelna aleýhel ma, Hawa, aýat eger yzy ýazmak isle. Fenzuru ila atari rahmetillah, ýagyn ýagandan soram Allaň nazar rahmatyny gözle, näme bolýa, symyş guryp ýatyr, zat gögerenak. Ýagyn ýaganak, zat gögerenak. Fenzur ila athari rahmetillah, emma ýagyn ýagandan soňram gözle diýýär, keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, nähurm Allah ölüp ýatan ýeri direltýär, garagan nähurm direltýär, çyratan nähurm direltýär, alma bagy nähurm direldýär, çaýyr nähurm direlýär. Fenzur ila athari rahmetillah, keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, Allah nähurm şu ölüp ýatan ýeri direltýär. Oho näme Allah? Direldip dur hawa, Inne zalike lemuhyil mewta, bişek şol Allah hetmin gatdan ölüleri-de direltjek şo diýipdir. Ýagyn şeýlelik. Hawa. On bäş ýyl mundan owal Iranylar kemerment gurmardylar. Indi bir jüret etsin şu kuçe pes kuçelerde biduni kemerment gezsin. Näme diýip, şon ýagyn artdy aga görse 60 pahyr ýapşyryp gaty. Ýüze-de barsa barandyr. Ynam artdy-da, emel üýtgedi. Allatagalaga ynam, kyýamata ynam, öleňden soň direlmeklige ynam, eger şu ýürekde otursa, Kulis rahnamaýy bar ahym, sen ondan bir Hudaýdan aga sen göze amalyň dogrulanýarmy, dogrulanmaýarmy? Asyl etigadyň dogrulanmaly, imanyň dogrulanmaly, ynamyň dogrulanmaly. Iman dogruljaga näme etmeli? Iki ýoly bar. Bir doga etmeli. Men jawan oglana aýtdym-da, men öde diýdim. Şu wagt sen itden gaçaňda yza gaçýaň-da. Ýylandan gaçsaň yza gaçýaň. Adamdan gaçsaň yza gaçýaň. Emma Hudaý Teala garşy gitjek bolsaň özüne garşy gitmeli. Fefirru ilallah diýýär. Alla garşy gaçmaly. Günäden gaçjakmy? Özüne ýalbar. Tagat etjekmiň? Özüne ýalbar. Namaza gaýym durjakmyň? Özüne ýalbar. Hedaýat boljakmyň? Özüne ýalbar. Haýsy edip bilmän duran zadyň? Özüne ýalbarmaly. Hudaý tarap özüne tapylmaly. Otam sen gör günbe-gün hedaýatyň artýarmy ýa artmaýarmy. Otam şu taýdan Sireti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden emma bize ulakan ders bar, etigat dogrulanmaly. Indi ähli Mekke ýuwaş-ýuwaş esas hatar etýärler. Ol dawat-y sirride kän gürrüň ýok, emma ýuwaş-ýuwaş indi wurmana bardy. Ýençmäne bardy. Muhasyny ykdysady etdiler aga. Üç ýyllap bir iki dagyň arasyna salyp, üç ýyllap-da, bilýäňmi? Sen şo kümmediň bar ahim, üç gün gäziň gat etsinler, palan zat boýun alsaň-da aldyňyz, ýogsa-da bir gün gäzi ýok diýseler. Sen hesap et näçe adam dolanar. Dogry imanyň tersine ha. Suwda gat etseler, bargda gat etseler, gäzde gat etseler, külli kümmediň adamlary hawa, aga, palan etigadyňyz bar diýanatyň hakynda, şoňa Şeýtmeli, ýogsam biz gat etýäs diýsene, hesap et näçe musulman dolanar, näçe musulman galar. Üç gün gat edipdirler, ha, olaň üç ýyllap gat edipdirler-de, nap saýlanypdyrlar şeýle, elekden geçipdirler, bilýäňmi? Sen näme üçin geljekde rahberany din bolmaly şolar. Ha. Rahberany din bolmaly. Bir aýat ogram eger ýadyma düşse, baýak kynçylyklar çeken adam bolmaly. Ta sen rehber boljak bolsaň, başlyk boljak bolsaň, Hudaý seniň makbul boljak bolsaň, ýöne süralla, süralla, süralla şeýhulyslam bolmaýar ahym o. Gala haja kynçylyklar çekipdirler olar bilýäňmi? Hemin tory bar ahym, şeýhul hadis bolmaýar ahym. Hemin tili bolan kynçylyklar çekmeli. Bolsam şondan soram muňa hijrete barýar. Külden Mekgeni äkberip gitmeli Hebeşe. 81 zat nefer, palançasy heleý, dili bilen aňsatda, Ony hijret bilen Medinä gitdi, Medinä göçmeli. Onsoň o taýda küllen garşy-garşy leşgerleşip, lap uruşmaly kim bilen? Doganlaň bilen, eneň bilen, ataň bilen, lap dogan öz gardaşlaň bilen uruşmaly. Ebu Ubeýde benne Jarrah diýerler-ä. Ebu Ubeýde benne Amir şoň ady. Ebu Ubeýde bin Jarrah Hezreti Ebu Ubeýdäň dädesiniň ady, kakasynyň ady. Araplaryň arasynda bir adam öz dädesini öldürse, şoňa Ebu Ubeýde dädesiniň ady, dädesiniň ogly diýmezler, kakasyndan nisbet bererdi. Ebu Ubeýde bin Jarrah näme diýip diýipdirler? Şo şo dädesini öldüripdir meýdan çekip Bedirde. Yslam üçin, din üçin bolýar. Ýaňky aýatda aýaty bolýan dälmi? Aýat 22-nji aýat sure Mujadeleň ahyry bolýan dälmi? Hudaý taala welew kanu abaahum diýýär. Aw abnaahum aw ihwanahum her kim bolsun Hudaýa ters duranlara olar hiç wagtda dostluk etmäpdir diýýär. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym biz hem alyp barýan ýolumyzda akydamyzda gaýym durmaly. Kep bar, gürrüň bar. Munsyz bolmar. Bular imtihan, baýyk bolma musulman dogan. Şu zatlar bilen biz saýlanýas diýýär. Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullah näme diýýär? Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullah El jahiliýetu tudafi'u an nefsiha diýýär. Jahiliýet bir tefekkure galat ba, bir akideye galat ba, bir binişe galat ba, bir sadakaya galat ba, bir ämine galat ba, şo tudafi'u an nefsiha. Hak geljek bolanda özüni difa etýär, dikleşýär. Hakga uruşýar. Bizem hakyň tarapynda bolup, goý ursalar ursunlar. Olar batylyna batyr bolupdy. Biz näme üçin hakdan çen çekilmeli? O batylyna batyr bolupdy. Biz näme üçin hakdan çekilmeli? Onda şu taýdan şu rowaly tebiýi zindigi siret bize şuny öwretýär ki şu zindigi Resulullahda şoňa görä ýaşajak bolsaň şu kynçylyklary biz baýat çekmeli. Ýogsam biziň imanlygymyzda gaty gürrüň bar. Oňam şu tertip bar-a, hemişe-de şeýle özi. Hemişe dine garşy duran adamlar bir-ä tehdit edip başlaýarlar. Bir-de diniň ady bilen gelýärler-de. Hemişe diniň garşysyna din bilen gelipdirler-de. Firaun näme diýýär ol Firaun? Sureýe Gafir, Mu'minde gelýändir. 26-njy ýa 22-nji aýat. Wa gale Firaun, onda Firaun Musa pygamberiň öňünde durýar. Näme etýär ode? Hem gorkuzýar, öldürer. Hem-de dinden at çekýär. Dinden at çekýär. Wa gale Firaun, Firaun aýtdy, Zaruni aqtul Musa, goýuň men şu Musany öldüreýin. Wal ýed'u Rabbe öz Hudaýyna sygynsyn. Näme üçin? Men haýyrhah diýýär Firaun. Firaun, men haýyrhah diýýär. Näme diýýär, näme haýyrhah? Inni ahafu en yubeddile dinekum. Men gorkýan şu Musa siziň yubeddile tebdil etsin, üýtgetsin dinekum, siziň diniňizi diýýär. Aw en yuzhira fil ardil fesad. Ýeriň ýüzünde fesat etýär diýýär. Ne? In hazani lesahirani yuridani en yuhrijakum min ardikuma we yezheba bi tariqatikumul musla owal siziň gowy tarygaňyz bar, şony üýtgetmäne geregi şular diýýär bolýarmy? Diniň ady bilen gelýärler. Şu günki günde dine garşy durjak adamlar şu diniň ady bilen gelip barahym dini betnam etýärler. Diniň barahym sünnet zatlaryny ýykýarlar bilýäňmi? Ol diniň ady bilen gelmese kim kabul etjek ony? Pygamberimize garşy duranlaryna sabi diýipdirler pygamberimize sen bidin diýipdirler-de. Din gerekýä diýmepdirler. Öz galat alyp barýan tertibini näme diýipdirler? Şola din diýipdirler bilýäňmi? Şu günki günde şeýle syrat bize şuny öwretýär, ders almaly. Ders almaly ki, bename din bizi Pygamber Hudaýyň syratyndan, tertibinden malahym hiç wagtda üýtgedamaly däl, yza gaýdamaly däl. Syrat ýazgylja dur, hemme zady belli. Ozam dawatda-da beter agram kime düşýär? Rehbere düşýär. Ondan soň şägirtlere düşýär. Pygamber aleyhisselam iňki agram şoň üstünde. Bir gün Mekgede namaz okyp otyr. Ukbe bin Ebi Muayt diýen kafirleriň başlyklarynyň biri. Ýagny şol Hatimi Käbe bar, şeýle gapdalynda aýlanyp duran ýeri bar. Şu da namaza durany şo. Şu ulakan çadyryny şu ýere oklap durar bokurdagyna. Oklap beýlesini beýle edakynam çekip bogman durdy Pygamber Hudaýa Külen reňk zat üýtgäp, ýagny dyza çökýär. Ta ki aňyrdan Hazreti Siddik ýortup gelýär. Hazreti Ebu razyýallahu anhu gürrüň berýär. Şol Kufede gürrüň beripdir Hazreti Ebu razyýallahu anhu. Siziň araňyzda batyr, siziň nezeriňizde batyr kim diýipdir. Onda ýa Amirul Mu'minin batyr sen diýdiler diýýär. Onda her kim meň öňümde durdy, durdy, men ony jeňde ýykdym, ýöne batyryň batyry Hazreti Syddyk diýip diýýär. Şo taýda wagty Hadymy Käbede Pygamber bokurdagyny parçaýa gidip, gysyp, reňk petine äkidip, dyza çökerdip-de barahym Pygamberi öldürmekde kast edende, biz şo şony bärden gözläp durduk diýýär-de, giribilmedik diýýär içeri. Şo palan gapdan, gapdan adama durdy. Fakat Syddyk radyýallahu anhu bardy. Şu barşyna kakyp dur adamlar. Ozam kafyrlar pygamberden el çekip Syddygyň başyna düşdi diýýär. Şeýle bir urmana durupdyrlar. Eý, waý. Ura, ýüzi-gözi külden hiç zat belli däl diýýär-de. Depip, içine depip, o tana çöwüp, ýüzüne urup, çöwüşgene garnyna minapdyr diýýär biri. Şu ýüzüne urup, ýüzüne urup, şeýdip küle süýnderipdirler-de türkmen dili bilen aýtsaň. Oňam hiç kim şek etmeýär diýýär Syddyk ölmer diýen adam ýokdy diýýär-de. Hemme kişi öler diýip aýdýar. Şeýle urlupdyrlar ýa. Şeýle ýenjilipdirler. Ta Syddygyň birden çadyr getirip üstüne mindirip alyp gitýärler-de. Öler diýip alyp gitdiler diýýär. Bir wagt ýatýar, bir gün, ýarym gün, bir gün ýarym. Ta ki gözüni açan şonda pygamberden soraýar. Pygamberiň haly näçe? O ýanyndaky diýýär, sen şondan çüş başyňa bela geldi diýýär. Ýok, şoň şoň haly näçe diýýär. Şu ýenjilen şo gün çarşenbe günüdir. Yz ýanynda kim musulman bolýar? Hezreti Hemze razyýallahu anh musulman bolýar. Kynçylyklar bilen işewür gidipdir-de. Gorbanylar bilen işewür gidipdir. Hemen türli syralla giden zady ýok ahym. Nagadyr-ha gorbanylar berlipdir bilýäňmi? Falan mantaga ähli sünnet diýip yftihar etýäs-da. Sen hyýal edýäň hem jini bolumyka diýýäň. Nagadyr-ha gorbanylar berlipdir diý. Nagadyr-ha aladalar edilipdir o taýda. Ondan Hazreti Hemze radyýallahu anhu bir ýerden geçip gelýär. Onsoň şo taýdan bir däne zenana bir keniz Pygamber aleyhissalamyň hakynda bir gürrüň aýdýar. Näme? Onda şeýle-şeýle, ýaňy Pygamber Muhammet sallam geçip barýarka, Ebu Jähl aňyrdan geldi diýdi. Gaty-gaty Muhammet aleyhissalam sögdi diýdi. Ýaman-ýaman sögdi. Pygamber şypyr bir sögüpdir şo Ebu Jähl. Pygamber sallam reňgi üýtgedi diýýär. Seň namysyňa sögüp dursa, eneňe sögüp dursa, ataňa sögüp dursa, buna sen adam da, sen her näde bolsaň, saňa täsir etýär. Pygamber holaýsana şygadar sögüpdir şo, Pygamber reňgi üýtgeýär. Om ýaňky keniz habar berýär. Hazreti Hemze şikara gitýärmişdir. Şeýle-şeýle ol agaň ogluna Ebu Jähl şeý diýdi, şeý diýdi, şeý diýdi. Şeý diýdim hawa. Onsoň şonuň gahara münüp gaýtýar da. Hazreti Hemze hemişe şikara gidende öwrüp gelse Mekge, ýagny Hareme, Hareme Mekke bar-a, Hareme gelýärmişdir-de. Onsoň şonda aňryna girişinde gaharyna gelýär. Şu meň inime zat diýipdir-le, gaharyna gelýär. Onsoň şonda şeýle bir bakýar, orta Hedimi Käbede, Käbäniň ýa gabatjyk ýerinde o otyrlar, gürrüň edip otyrlar. Ebu Jähl bar, Otba bar, Şeýbe bar, şol okollary. Indi Hazreti Hemze bir horum şoňa ýakynlajakdan. O hem ýakynrak barýar. Onda men bu şikara o Hemze gelipdir. Nireden gelýär? Şikardan gelýär. Geliber, gelip, ol men şu şikara gitdim diýýär. Mundan bir zat geldi, şeýle bir atdym diýýär bu gapdalyna. Bir aýak öwe düşýär adam. Mundan da geldi, muny atdym diýýär adam. Şu golaýlajak ha şoňa. O şo ýakynlaşarkanam keman bilen süýt efendini Ebu Jähliň ýapypdyr. Şak! Kemany döwüpdir, kelle-de döwüpdir diýýär. Haý, tutuň-a, tutuň, tutuň-a, tutuň. Oňa Ebu Jähl özi ygrar etdi, zat diýmäň, zat diýmäň şoňa diýipdir. Men şu şoň indisine gaty sögdüm diýip diýýär. Zat diýmäň şoňa diýipdir. Oňa şo zady elam etýär. Wede diýipdi, men iman getirdim diýipdi. Muhammediň dini meň dinim diýipdir. Mundan beýläk şoňa bir zat diýseňiz, men bilen tarap diýipdi. Ak gök boldy. Ýagny indi muny näme etmeli? Hazreti Hamza razyýallahu anhu ýöne iman getirmek bilen pikir bilen iman getiren zady ýok. Gaharyny edipdir-de. Adam biriniň tarabyny çekip gaharyny bir zat eder. Bu-da gaharyna iman getiripdir, Hezreti Hemze çoky adam däl. Mekgede bir baş adamlaň biri-de, şondan öýüme bardym diýýär Hezreti Hemze. Geldi diýýär şeýtanyň weswesesi, Eý, Hemze, sen, sen-de bidin mollaňmy? Palança ýyl şeý diýip diýýär-de. Sen-de şu ine düşýärsiňmi? Sen-de şu batyl ýola girdiňmi? Sen indi uly holuň biri, saňa näme diýerler, näce bolar, näme bolar? Ahyry ýat, ýaman bir weswese boldum diýýär. Ýa-da men näme edeýin? Gije boldy ukyp synagym. Gitdim diýýär harama diýýär. Otam şonda doga etmeli. Allahumma in kana ruşden. Ýa Allah şu meň ygrar eden zadym, şu dini men kabul etýän diýdi. Ýa Allah Allahumma in kana ruşden. Ýa şu dogry ýol bolsa, şu hak ýol bolsa, fej'al tasdiqahu fi kalbi. Ýa Allah şuň haklygyny meň ýüregime okla diýdi. Bir bolýar, haky tapmadan üçin doga etýäň-de. Pygamber Hudaý diýipdir, Ýahudylar 71 bölek boldy. Mesihli 72 bölek boldy. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. On bir musulman doganym Türkiýede maňa işleme kömekleşýär. Onda adamlaryň biri maňa diýdi diýýär-de, şeýle-şeýle gel hemmeden bir bolaýly, bir ummat bolaýly diýdim diýýär. Onda men oňa diýdim diýýär, pygamber seň aýdýanyňy aýtmaýar diýdim diýýär oňa. Pygamber 73 bölek boljak diýipdir diýdim diýýär. Sen hemmeni bir etjek bolsaň, pygamberiň aýdany ters bolar-a diýdim diýýär. Zähmet çekmeli bir etmeklige. He? Zähmet çekmeli külli ummat dogry pygamber sünnetine görä bolsun. Emma hemmesi bir bolmaýar. Kim aýdypdyr? Pygamber Hudaý aýdypdyr aga. Sen näme etmeli? Sen şo ýeke bir hak jemaat bilen bolmaly ki, ähli sünnet wel jemaat bol. Bir bolýar haky tapmadan çyn doga etýär. Ýa Allah, 73 bölek boljak diýdi pygamber. Her kim bir zat diýip dur. Ýa Allah bu jemaat hakmyka? Ol hakmyka? Bu hakmyka? Ýa Allah, maňa haky köket. Şoňa ýalbar, Ve men yu'min billahi yehdi kalbeh. Allaha ýakyn edip, Hudaýa ýalbarsaň, Allah seň kalbyň hedaýat edýär. Kalbyň hedaýat edýär. Seň ýüregiň oklaýar şony bilýäňmi? Biziň bir inimiz bar, Akgalada şeş şeýle zat bar. Bilýäňmi? Ony näçe sizi sorap bermeli däl. Suw içse desem ýa Gurbanguly. Oňa ol dogana gide galdy bilýäňmi? Näme etjegini bilenok. Biziň ýanymyza gelende, biziňki dogrumyka diýýär. Olaň ýanyna baranda, olaňky dogrumyka diýýär. Menä oda galdym diýýär adam. Men sen doga et-dä sen diýdim men. Doga et, ýa Alla, maňa haky görkez. Onda bir hepde ondan soňram bir baramda, näme näme habar inim. Onda o inçe çykdy diýýär, beter ýok, pökgi diýende kyn bolýar, palan inçe çykdy diýýär. Näme habar diýdim otam. Onda doga etdim kim diýýär. Ýüregime düşýär siziňki dogry diýip diýýär. Ýa Allah bu-da kyn diýip aýtýar diýýär. Sen mesjitde doga dursam bolmaz. Ýa Allah maňa haky görkez. Şaýyt hak taşyň. Ýüregime düşýär siziňki hak diýip diýýär. Ýöne ýa Allah bu kyn diýip aýtýar diýýär. Kynçylykda näme haka gidip bolýarmy näme? Haka tapmak üçin doga etmeli. Şundan gowy ýol bar. Olaň ýanyna barsaň barama bor olaň ýanyna. Oň ýanyna barsaň barama bor. Ýüregiňi ýaryp goýberýärler-de. Mitarsananda pişina nari. Ýok agjan. Her kim öz eli öz ýakasy. Men öz görüme girjek, her kim-de öz görüne girjek, her kim öz jogabyny özi berjek. Aga, ýalbar Hudaý Tagala. Ýa Alla, ummat bölek-bölek, Türkmenistana bölek-bölek, ýa Alla maňa haky görkez. Şundan gowy doga barmy? Adamdan gorkuzamzak, Hudaýdan gork, Hudaýa ýalbar, Hudaýa sygyn. Gör, Hudaý Tagala seň eger diýşiňe, sadakatyňa görä pygamber diýşiňe getirmese, haýsy ýoluň haklygyna. Sen şoňa ýalbar, Şondan gowy zat barmy näme? Hemme zat-a şondan. He? Afaraýtumul ma'allezî teşrebûn. Aýa içýän suwuňyzy görýärsiňiz diýýär Hudaý Tagala. Her bir nygmat bolsun. A antum anzaltumuhu minel muzn. Şuny ýa depeden, ak bulutdan, bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun ýa-da biz inderýärismi? Lew neşâ'u ja'alnâhu ujaja. Biz islesek şuny şor ederis diýýär. Felewlâ teşkurûn. Näme şükür etmeýärsiňiz? Suwuň-da şondan. Afaraýtum ma tahrusun aýa ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi? A entum tezraunehu şony siz gögertýärsiňizmi? Em nahnuz-zariun ýa Allah biz gögertýärismi diýýär. Hudaýdan gowusy barmy näme? Ekip gaýtýar, gömüp gaýtýar-da däneleri. Gögertmän bolsa arhuw diýip. Afaraýtumun narallati turun, ýakýan oduňyzy görýärsiňizmi diýýär. Antum anşatum şejerataha, şoň nebaty suhtanisini, odunyny, siz dogladyňyzmy diýýär. Siz döretdiňizmi diýýär-de. Am nahnul munşiun, ýa Allah biz döretdikmi diýýär. Kim döredipdir Allahdan başga? Afaraýtum, afaraýtumul ma, afaraýtum ma tumnun, şu dökýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär. Oglum bar, gyzym bar diýýär-de. Hoş bolýaň gyzym bar, oglum bar diýip. Allah Tagala näme diýýär? Antum tahlukunahu, şony siz ýaratdyňyzmy ýa am nahnul halikun, ýa biz ýaratdykmy diýýär. Ogluň kimden seň, gyzyň kimden? Hudaýdan gowusy barmy näme bize? He? Hudaýdan gowusy barmy? Hudaý Tagala felýanzuril insanu ila taami, işte bir syra ýazda. Taamyň her näme dökşüň içinde. Ynsan taamyny gözlesin. Hawa. Felýanzuril insanu ila taami, enna sababnal ma'a sabba. Ýagyny biz ýagdyrdyk, ýagyny ýagmasy gögermeýär. Summa şakaknal arda şakka, ýeri ýaran biz diýýär. Feanbatna fiha habba, dänäni biz gögertdik diýýär. Wa inaban, enguryňy-da bizden edipdir. Wa kazban, sebzijatyňy-da bizden edipdir. Wa zeýtunan, zeýtunyňy-da bizden edipdir. Wa nahlan, hurma bagyňy-da bizden edipdir. Wa hadaika gulba, nagadar baglar bar. Penşenbe bazara girende jo duruş bilen miwe forum-forum. We hadaika gulba we fakihete we abba miwaňy-da bizden we abba mal-garaňy samanyňy-da menden etdi Hudaý Tagala. Mundan başga näme gerek? Şol Hudaýdan gowy zat barmy näme bize hiý? Şoňa sygyn, şoňa ýalbar, ýa Alla, maňa haky kökel, towfyk ber men hakda duraýyn diý. Eger Hudaý saňa bar rahym dişinde huşunda kökelmese şonda. Özi aýdypdyr-da, we ýehdi ileýhi men ýunib diýip. Men-ä näme etjegimi bilemok, her ahunyň ýanyna baranda bir zat diýäge-de, şoňa ýalbar. Sen göresem näme bolýar? Sen göresem näme bolýar? Hudaý Taala Arhamur Rahimina. Özi aýdypdyr, we ýehdi ileýhi men ýunib. Enabatyň bolsa men hidaýat etjek. Iňki wede hidaýaty bidenden soňra millete aýdybilmänýäň, millete diýibilmänýäň, gyn ýükde. Ol dursun heniz. Hemiňkiden özüň haky bil, hak şul agaja. Şoňa doga gerek inşallah. Hazreti Hemze radyýallahu anh ujra bolmapdyr ýöne. Bu gaharyna iman getiripdir. Näme etmeli? Gaharyna men şuň dinine diýipdir-de. Ozam indi weswese bolupdyr, ýa Alla men näme edeýin? Ondan soň Allahümme in kâne roşden, ýa Alla, şi men bir ýola girdim men diýipdir. Şi hak bolsa, fej'al tesdikahu fi kalbi, ýa Alla meň kalbymda şuň haklygyny ýüregime okla diýipdir diýýär. We illa ýa Rabbi Alla, şi eger nahak bolsa, nahak bolsa, ýa Alla maňa şundan bir çykmaklyga ýol aç diýip diýýär-de. Şu dogany etdi men küllen ýüregimden wesweseler küllen aýryldy diýýär. Allah Tagalaň özünden gowy zat barmy? Indi Hezreti Hemze-de iman getirildi. Onsoň gör indi, indi gorkýarlar da indi Hezreti Omar o taýdan. Hezreti Hemze bu taýdan. Onsoň bu indi näme etjeklerini bilenaklar. Indi tetmi etmäne gelýärler. Pul bermeli. Ha pygamber ýolundan dändermeli. Başlyk dänse galan dänýär adam. Jamatyň başy bolmasa galan hiçdir. Goýny görýäňmi goýny? Goýnuň erkeji bardyr. Goýny çekýär da. Sygyrlar-da şeýle. Eşekler-de şeýle. O depede uçup ýören guşlar bar-a. Şo guşlar görse şoň başy bardyr. Beýle äkitýändir, şeýle äkitýändir. Her bir jamatda Hudaý baş goýupdyr, ynsanyýetde-de baş goýupdyr. Başda ýykylsa galan ýykylýar. Şeýtanyň agramy başa, baş ýykylsa galan ýykylýar. Indi bu tada bula gorkup durly näme diýeli? Gelip pygamber tetmi etjek bolýarlar, mal, mülk tagaza etjek bolýarlar. Bereýli. Kimi bermeli? Üýşýärler. Utbe bin Welid şo zamanyň sahyry, kahini, şahyry, aňrybaş ökdesi. Şoňa barýarlar. Sen git diýip gürrüň etjek bilen. Näme diýse bereýli, alyp barýan bilen etjek. Otam şondan Pygamber sallallahu bir ýerde oty, gelýärler hem aňyrdan. Gelýär aňyrdan. Onda ýa Muhammet bir aýtjak gürrüňlem bar. Näme? Onda diýipdi, sen külli Mekgäni ikdu dessegi ýoklagly. Milleti iki bölege edip diýipdi. Sen şu alyp barýan ýolda maksadyň näme diýipdir. Pul gerekmi diýipdir. Şaňa şygadar bereýli, aňrybaş aramyzda baý bolsa diýipdir. Gyz gerekmi diýipdir. Näme gerek bolsa gyzdan, kenizden hemmesi boýun diýipdir. Başlyk bolasyň gelýärmi? Ne tenha arap, külli Arabystanyň sen baş etjek diýipdir. Falan gerekmi? Näme diýseň biz berjek, emma sen şu alyp barýanyňy etjek diýipdir. Pygamber aleyhisselam şeýle gulak asyp duran kebin tökendim diýipdir. Kebin tökendim diýipdir. Onda diýipdir, ýa seň şu aýtýan zadyň hiç zady meň maksadym däl diýipdir. Men Hudaý Taala pygamber edip iberdi. Meň aýtýan zadyma iman getirseňiz iman getiriň, iman getirmeseňiz özüňiz bilýärsiňiz. Men alyp barýan ýoluna el çekşen däl diýipdir. Onsoň soran şolara Kuran okaýar. Pygamber Kuran okaýar. Şoň Kuran, olar Kuran düşünýärler-de. Kuran şolara ulukan bir geň galypdyr. Ýa Allah bu näme diýipdirler-de. Şolar şahyrmyşdyklar. Imran el-Kaýs diýe. Ulukan-ulukan şahyrlar barmyşdyk öz aralarynda. Dili beter dilewarmyşdyklar. Arapdan başlana ajam diýerlermişdikler. Ajam diýip bir zaman bir bir açyklamada näme ajam diýerler keplemäň ugruny bilenak. Galanlar arapdan başga keplemäň ugruny bilenak diýdiler diýdi. Şüzre özleri ökdemişdikler şolar. Kefe, sohane, sohanweriýe, şahyra. Ondan Pygamber Hudaý salamyň şu Kuran inmän duranda şu ýalňyş näme şi durýa Allaha. Näme etmeli şuny? Şuny kepläp bolanam. Ondan gelýärler Mekgeden Mekgede ýedi däne şahyrlarynyň biri ölüp giden şahyrlarynyň Imral Kaýsyň şahyrlaryny şeýle şygyrlaryny şeýle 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 gysyp goýýarlar. Pygamber Aleyhisselam habar berýär. Ýa Resulallah näme? Müşrikany Mekke öz şahyrlarynyň Şygyrlaryny gysyp goýupdyrlar. Pygamber Hudaýjan näme diýýär? Baryň, inna ateýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäneke huwel ebter. Şuny gysdyraň diýipdir. Noktasy-da ýok adamda. Şo zamanda ýüz nokta ýokmuşdyr, fethe kesre-de ýok edi. Onuň şeýle getirip gysdyrýar Allah üçin. Onuň şeýle ýaňy şahyr gelýär-de, şeýle, Inna ateýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäneke huwel ebter. Eý, bu näme? Utanyp öz şygryny alyp gitýär diýýär şeýle. Şolar şony düşünýärler, şunda bir zat bar. Deňeşdirip bolmaýar şu kelam bilen o kelam diýýärler. Ýedijide gidipdir diýýärler. Onsoň Muhammet şada men Imrul Kaýsyň bir bölek şygryny size gulak asdyraýyn. Şular şahyr eşidýäňmi? Emma o näme bu näme? Ine ki Otbäň hakynda Pygamber sallallahu aleyhi Otbä Kuran okyp berýär-de. Indi şu Otbe diýýärler şahyr özi. Sahyr özi, kahin özi. Aňry bir şygra ýeten. Emma Kuran bilen o jur gelenak özi. Dykgat et şuňa. Şygyr şu. Jahiliýetiň şygry. Şygyr şaman. Şonuň şygyrlarymyz. Pygamber Hudaý hutba Kuran okaýar. Hamim. O da onuň bilen şuny deňeşdirdi gördüm. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat aýatuhu Kur'anan arabiyyan liqawmin ya'lemun beşiran we nezira fe'arada ekseruhum fehum la yesma'un we galu kulubuna fi ekinnetin mimma ted'una ileyh we fi azanina waqr we min beýnina we beýnike hijabun fe'mel innena amilun Kul innema aňňyr üçin gulak asyp otyrmyş. Äk şaýyr-da. O ýaňky güne şu Kuran düşünmän-de bolsa nagat parh bar bilýäňmi? O näme, bu näme? Aňňalypdyrlar şony Kuranda. Kul innema ana beşerun mislukum ýuha ileýe ennema ilahukum ilahu wahid. Festakimu ileýhi westagfiru we weýlun lil müşrikin. Innellezine la yu'tunez-zekate we hum bil ahireti hum kafirun. Innellezine amenu we amilus-salihati lehum ecrun gaýru memnun. Aňňalyp şeýdip gözläp otyrdy. Bu näme jan Hudaý? Kul einnekum aýt eý Resul Hudaý şolara aýatydyr. Letekfurune billezî aýatydyr Allah ol Allaha küfr etýäňizmi? Halakal arda fî ýewmeýn ýeri iki günde ýaratdy. We tej'alune lehu endâdâ siz şu Allaha şerik karar berýärsiňizmi? Zâlike rabbul âlemîn we je'ale fîhâ rawâsiye min fewkihâ we bâreke fîhâ we kaddere fîhâ akwâtehâ fî erbe'ati eyyâm Sewâ'en lis-sâilîn, thumme istewâ iles-semâ we hiye duhânun fekâle lehâ we lil-ardi i'tiyâ tew'an ew kerhâ kâletâ eteynâ tâi'în. Asman owal şonda düýtdi diýýär. Owal we hiye duhân, asman owal hiç zat ýok. Tüssem pişik ýaly. Şu wagtda elim şony aýtdy. Fekazahunne seb'a semâwâtin fî ýewmeýni we ewhâ fî kulli semâin emraha we zeýýenness-semâ'ed-dunýâ bimesâbîhe we hifzâ. Zâlike takdîrul azîzil alîm. Şuň yzynda aýat bar, tähdit etýär. Fe in a'radû eger siz ýüz öwürseňiz, Yslamdan, Kurandan, fekul aýt şolara, Enzertukum men sizi gorkuzdym, misle saikati adin we semud, Adyň başyna gelen bela, Semudyň başyna gelen bela, men sizi gorkuzýan diýip pygamber aýdanda, ýaňky elini düýşläp, pygamber agzynyň üstüne elini goýdy, Allah bilen kasam, indi okyma diýipdi. Gorkupdyr başyna bela gelermika diýip. Indi okyma diýipdi. Şondan reňk pet üýtgäp, turup gaýtdy diýýär. Kuran başga bir zat-da. Kuran, Kurany imany başga bir zat-da. Iman, imany takygy başga bir zat. Düýn bir musulman doganym meň öňüme aýlanyp, Ýalançy bolmaýyn, Jöşkä Aleyhine bardym, men gaýtjak boldum, han meni öňüme aýlandy-da, O näme, men Kuran okaýjak bolýan diýýär-de. Hawa, men näme okaýyn diýýär. Şu tejwidini öwrenjek bolýan. Men tejwidine bäş zähmet çekseň, 95 Kuran düşünmäne zähmet çekseň diýdim. Sowadymyz bar, he? Sen Kuran al, Tefsiri Nur al, Mariful Kuran al, bir aýat oky, düşünip oky. Ibn Mesud razyýallahu anh näme diýýär? Men Sure Wattin sekiz aýat. Şuny tefekkür bilen okysam, pikir bilen okysam, şuny gowurýan. Sure Bakara 286 aýat, iki para ýarym dawa. Şony ýöne okaýanymda. Ýöne okaýaňda. Bir sekiz aýat tefekkür bilen oky. Kurany arabisinde okysaň, düşünmän okyňda sogap bar. Sogabyň gürrüňi däl. Kurany sen bir adam okyp bilenok. Ýöne şeý hatar gitýär-de şeýle, ine şeýle. Ha şeýle. Şuň-da sogaby bar. Gürrüň sogabyň üstünde. Kuran bize hedaýat, bize imany Kurany gerek. Imany Kurany gerek ki şu kowumyň öňünde biz durup başaraýly. Bilýäňmi? Durup başaraýly. Onsoň hem Kurany düşünmeklige alada etmeli. Öwde Arazaý bar, mübarek Arazaý. Allahdan hidaýatynyň artmasyny diläp, zähmet çekmeklik gerek. Bir aýaty otur-da fikr et. Hudaý sen näme diýýär? Ajyp bir zat Allah jelle jelaluhu. Bolsam şony ýa Otba ak gök bolup gelýär. On bärde Ebu Jähl Otba bilen durlar, belki Şeýbe bilen durlar, şu ýüzügin gözläp bir giden adam Gelen adam bilen parh etýär diýipdir. Ýüzi-göz başga bir zat diýýär-de. Gidende başga bolmy diýipdir. Giden adam nädip diýipdir diýipdir. Üýtgegil diýipdir. Onsoň aňyrdan gelşine näme boldy, ha näme boldy? Oň jadu saňa-da eser eden ýalak diýdiler diýýär. Onda ýa Gureýş gulak asyň diýipdir. Şuňa zat diýmäň diýipdir. Şu Muhammede zat diýmäň. Şyň kelamy men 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 şahyr. Şyň kelamy innehu la ya'lu we la yu'la aleý. Şyň kelamy hemme zatdan göňde diýipdir. Şyňa zat diýmäň. Goý şuny öz halyna goýaýyn diýipdir. Araplar urşy bar durla bu bilen diýipdir. Araplar ursa nabut etse nabut bolup gitdi. Piruz da bolsa diýipdir. Hop biziň gowumyzam da diýipdir. Şu başlyk bolsa biz-de şoň yzyndan diýipdir. Başlyklyk biziňki diýipdir. O, munda gör sen, sen üýtgäpsiň, sen-de falan. Men aýtjagym aýtdym, özüň kabul edýän diýip gitdi diýýär. Özi iman getirmeýär kimse olar diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, aýtjak bolýanym, hidaýaty tapmadan üçin doga etme. Siret göde, häzir Hemzäňki Sireti Resullahdan geldigirler. Hakdan üçin doga etdi, bilýäňmi? Hakdan üçin doga etmeklik, haka görä bolmaklyk doga etmeklik we imany gawilendirmeklik üçin näme bilýäňmi? Iki zat möhüm. Bir, doga etmek. Bir-de hemrahy gerek. Hemnewaýy gerek, hemgamy gerek. Ýogsam dogrulanmaýar. Fezaýy mejazy bilen zehniň dogrulanýar-da. Şul ahun dogry aýtdy diýseň diýseň bolýar. Amal näme bolýar? Amal bolmaýar. Amal dogrulanmaýar. Kyn höwür. Onsoň hemnewaýy bolmak gerek. Bitsin jemaat eke şu wagt. Iman ösdürmeklige bize ulakan kömekçi jemaat tebligy bilýäňmi? Ki gynansak biziň aramyzda şoň gadyry kän bilnenak bilýäňmi? Oň şu taý inşallah taala şu ertir biriniň teşkili-de bar. Nowruzyň teşkilaty başardygyňyzdan kelaladan zatdan teşkil boluň. Bedgatlara behiç ondan goşulmaň. Jemaat tebligy on her kim bolsun özi. Ýöne jemaat tebligy teşkil bolanda dört zada gaýym durmalydyr. Tenkyt etmeli-de, terdit etmeli-de, tenkis etmeli-de, tagabul etmeli-de. Jemaat tebligy o taýda gürrüň salmaly däl. Şeýem, her näme etseň-de sen o taýda bir jemaatyň tertibine girýäň. Hawa, bir bahana bilen syp, her näme et, gawsy git, kelaldan teşkil bol, ýogsa-da kümmetden ösen, kelal agaçyň aga meni oklaň diýiň. Hiç kim terdit etmeli däl jemaat tebligynyň tertibini. Hiç kim tankyt etmeli däl, naks barada etmeli däl, hiç kime intikat etmeli däl, hiç kime garşy durmaly däl, jemaat tebligyň usuly şo. Şoňa bir tertip-dä özi bilýäňmi? O bir tertip ki binamazynyň elinden tutup metjide getirjek-de bilýäňmi? Ol öz usuly bilen bolmaly, ol öz çarçuwy bilen bolmaly, ulamalar gapdalynda şolara kömekçi bolmaly. Onsoň şu taýda inşallah taala tätilatda öwde Araz aýdan öwünçäk imanyň täzelenmesinden sürüm. Şu inşallah taala teşhir bolupdy bar inşallah taala. Gawy jemaatda bilen bolsak inşallah şoň bereketine beter imanyň terbiýet tapýar-da. Dogrulanýarsyň dogrudan. Kemal hemneşin der men eser ker we gerne men hemen hakem ke hessem diýýär. Gawun gawundan näme bolar diýýär? Reňk alar diýýär, bilýäňmi? Gawun gawundan reňk alýar, imanly adamlaryň jemine girseň, şoň berekedi seň-de imanyň gabylanýar, hotly-hot gabylanýar. Hatda şu elim şuny aýtýar şu wagt, Kalpdamy ferekans gitýär diýýär-de. Şu her kim kalp, şol kalplar otyr-da, her haýsynda bir kalp bar, şu kalpda ferekans gitýär diýýär. Nähorm duýgy bar, nähorm düşüm bar. Gawy bolan otur, gawy bolarsyň. Teleke otursaň, ýa şony gawy edersiň, ýa sen teleke eder. Birden biri set-derset bolýan zat ýaş. Ondan şeýle inşallah hemmesi deýli. Öwde aralaý bilýän. Allah taala towfyk diläýli. Her bir bizden towfyk selp bolsa, tähejjüde oturyp bileňok. Doga towfyk ýok. Iki zat bar. Ýa men günä edipdirin, ýa bir ýerde men diýipdirin. Näşe men diýýän bar da bilýäňmi? Onuň dost oglanlaryň biri Fezaý Mezaýydan ahun aga bir azajyk wagt diýe bir binamazdan oturyşdym küle namaza ýüregim sowaýgul diýýär-de weli. Dost muhym zat. Näme? Dost muhym zat diýen. Gawy adamlar bilen gezmeli-de. Barýaň, binamaz-da bolsun, musulman-da bolsun salamlaş. Her kim bilen, her teýpi ulama bolsun, salamlaşyň. Ýöne özüňkä gaýym durmaly. Baryp eser goýup biljek bolsaň bar. Ýok, bolmaýarmy? Onda yza gaýtma. Arada bir dost oglan biri deň bolanda men ýoldaşym bar diýýär, mulhit diýýär-de, men ony düzeltjek bolup bardym diýýär, gaýtam özüm ýoldan çykaryp barýar diýýär. Güli özi ýola çykaryp barýar diýýär. Oňşa taý şoňa gaty habardar bolmaly inşallah taala. Hemmämize soňra iman etsin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.